Awalky jelese, jelese-i pursyşy pasuhdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öňräkden bäri ýüregimde höwes bardy ki jelese live goýaýly, başdaky jawan musulman doganlarymyz-da gelsin-de joft bolsunlar. We ýürek sözlerini aýtsynlar. We soraglaryny sorasynlar. Bir çarçuwy men inşallah indiki jeleselerde beýan ederin. Bir çarçuwy düzeris. Şo çarçuw bilen Allah Taala nesip etse men säý ederin. Her heftede bir gün jelse-i porsuşa pasoh ki haýsy bir musulman doganymyz gelip jowt edip-de soragyny sorajak bolsa sorar ýalak. Emma bu jelesede hop bi awalky jelese bir sürü soraglar betni jamaada şu bolupdy, edilipdi. Bu gije otam ýek terefi de, şaýat bäzen ýek terefi de bolsun. Bäzen ýek terefi de bolsa bolan bolsun. Şu söz bereýin ki sözümde sonra durar ýalak bolsun da. Bu gije hem ýek terefi ýöne bir sürü soraglar bar. Jamaada şu wagt beter bir şoňsuna kän agram berilýär. Allah Taala nesip etse inşallah men şuny başardygymy bir açyklap bereýin. Ýöne inşallah ýaňky aýtşym ýaly indiki jeleselerde Allah Taala nesip etse şol tertibi hop 2 bolup jogap boljak bolsun, 3 bolup jogap boljak bolsun bir dogry hemi goýup da bar hem bir nezerleri, zatlary hulasa bir orta oklanyp da açyklansa inşallah Taala beter gawy boljak ýani. Awalky sorag ki jamaada Şi o gün arada-da bir akasiýa işim düşüp baramda, şonda Ahun aga şi bir ýeňil gürrüň diýýär-de, şi ýeňil gürrüň goýup agyr gürrüňler bar jamada diýýär. Agyr gürrüň diýenini, ýagny bar ahym bir inheme jawan oglanlarymyz binamaz gezip ýör. Ona gadar türkmen biziň hijabymyz zadymyz sorag astyna girigli. O şoňa meňzeş nagadar ha ölülmänýän jawan oglanlar bar. O şoňa meňzeş aýal-oglumyz görseň, ol pamyk ýygmadyr, pyrtykal ýygmadyr, türkmen welaýatyna gidene gidip durlar. In hemme biziň jamaamyzda kynçylyklar bar, narahatylar bar, perişanylar bar. İşte şulardan gürrüň etmäni sen şu gürrüňi agzamaklygyň näme diýýär-de. Oň menzury näme? Taam we ýit. Şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly biz hem dogry däldigini düşündik diýýär. Biz hem bildik diýýär. Ýöne diýýär, sen şu gürrüňe agram bermekligiň näme manasy bar? Men şu gürrüň bir ýeňil gürrüň o gürrüňiň ýanynda diýýär-de. Men şu gürrüň ittifakan gürrüňiň ulakan bir agyrsynyň birisi diýdim. Hem ykdysady taýdan, hem imany taýdan. O näme diýip? Men bu bir kefimi öwrülemejek bolýan-da. Ki siz ony köpden şat şu wagt çenli on tarapda eşiden bolduňyz. Ki şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly berilýän harçlary galanlaryny kenara goýup, fakat türkmen her öý başyna birçe tarap ýyl ýete bermeli etsek, men şu wagt dört dänem bermeli. Nänem ýok, dädem ýok, kakam-da ýok, ejem-de ýok. Dört däne men ýete bermeli şu wagt. Dört däne diýmäli, kemez-kem her türkmen öýde bir nefer äwligli. Otam türkmen öý başyna bir däne ýyl ýete bermeli etsek. Her ýylýetde-de öý başyna türkmen her gaýsyna fakat birçe million harjatmaly etsek, keşen bu wagt bir milliona hiç zat çönak bu wagt. Tüwüň kilo şu wagt näçe bolagly? Kyrka baragyldyr. Her öý başyna-da bir million harjatmaly etsek diýdim men. Otam şonda her müň öýde näçe bolýar? Bir milliard bolýar. Kümüşdepämiziň özi adajygy 5000 öý. Ýagny her ýylynda fakat 5 milliard fakat ýyl ýetä gidip du. Osa mende sen kümmetde müňsüne gur, benderde müňsüne gur, akgalanda müňsüne gur. Her müň öý, müň öý, müň öý näçe milliard bolýar, fakat ýyl ýete. Men hem şeýle ykdysady taýdan diýdim. Ykdysady taýdan sen gelip şuny gürrüň etseň, aýa şu bir ýeňil gürrüňmi? Ki gelip şu näçe milliard pullary biz şu öýlenmän diýen jawan ogullarymyza bersek, o Tehranda beýle şeýle oň oglan guşagyny yzynda goýup, o taýda öz baran horlanyp ýörenlere bersek, Türkiýede o taýda gidip mukym bolup, palan çaý oglan guşagyndan jyda bolup, werseň yzynda nagadar naraty bolup berlere, bulara bersek, hi, ol aýally ogullarymyzy ikibara gün ogşuny tapmany gidip ol welaýatly manahym pyrtykalyny ýygýa olara bersek, hi, biziň aramyzda garyp galarmy? Fakat ýyl ýetäni bersek hany. Ol aýy, kyrky, ýüzi, bilen ola dursun heniz. O ýedi gündäki bolýan haçlar dursun indi. Aý şu ýeňil gürrüň men diýen-de. Ondan soram bulany maddy taýdan. Ýeňil gürrüň däl, ulakan gürrüň-de. Milliard, milliard, milliard gidip dur. Hop ondan soram. Mänewi taýdan-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek hadysynda gelýär. Allah tebarek we taala halal iýmeklige gezek galsa, ol bir zady ki pygamberlere aýdypdyr, şo eýnen şo pygamberlere aýdan zadyny imanly adamlara, erkek zenanlara aýdypdyr. Allah taala pygamberlere näme diýýär? Ýa eýýuhar rusulu kulu minat taýýibati wa'malu saliha diýýär. Näme diýdigi? Ýa eýýuhar rusul, eý pygamberler, kulu minat taýýibati halal iýiň, wa'malu saliha amaly salyh ediň diýýär. Öňçäk näme diýipdir? Halal iýiň, soňra amaly salyh ediň diýipdir. Eýnen şuňa meňzeş aýat gelýär, imanly adamlar hakynda. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, Kulu min taýýibati ma razaknakum ýagny halalyň halal iýiň diýip aýtdygy, ondan soňram wa'malu saliha weşkuru lillah ameli salih ediň, Hudaýa şükür ediň diýýär. Onsoň şu taýdan Pygamber Hudaý näme diýýär? Allah tebarek we taala halal iýmeklige gezek galsa, logmaň halal bolmaklygy gezek galsa, ol bir zat eke pygamberlere aýdypdyr, eýnen şony imanly adamlar aýdypdyr diýýär. Soňram Pygamber Hudaý bir dessan aýtýar şoň yzynda. Halal logmaň ähmiýetini aýtýar-da. Bir dessan aýtýar Pygamber Aleyhisselam, bir adam sefere gitýär diýýär. Seferde dua kabul bolýar diýip hadys gelýär. Emma şu musafir eke pygamber aýdyp dur-a, şuň dogasy kabul boljak ýa diýip, kabul bolmaýar ýani. O näme bir musafir? Bir musafir eke musafirete barýar diýýär. Eş'as agbar diýýär. Saçy çaşygly. Üsti-başy wes-weran gum, çöp-çalaň bilen ho bir ýerlerden barýar. Şonda Ýa Rabbi, Ýa Rabbi, Ýa Rabbi diýip Hudaýa sygynyp doga etýär diýýär. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Anna ýustejabu lehu. Näme onuň dogasy kabul edilmeli diýýär. Ýa Resulallah sen özüň aýtdyň ki, Pygamber sen özüň musafiriň dogasy kabul bolýar diýdiň. Muň ne dogasy kabul bolmaly, bolmaýar diýip aýtýarsyň. Anna ýustejabu lehu. Näme onuň dogasy kabul edilmez? Meger näme etdi? Onda diýýär, Iýeni haram, içeni haram, geýeni haram diýýär. Çünki logmasy dogry däl diýýär, aslynda dogasy kabul bolmaýar diýýär. O musulman doganlaryň bardy, şi türkmen ili aýy, gyrky, ýüzi, ýyly iýilip bärler-a, şyň mezhepde hokmy iki zat, ýa haram şi, eger wereseleň içinde oglanjyk bar bolsa, hamana biri ölüpdir, on däne oglany bar, bäş däne sagyra bolsa, iki däne sagyra bolsa, birki däne sagyra bolsa, sagyra bolsa oglan uşakda, Şol hanybadadan, şol mirasdan, şol terekeden bölünmezden öňçä, belli edilmeden öňçä, şol haram set derset, eger bölünen-de bolsa, sagyra-da ýok bolsa, hemmesi kebire bolsa, eýnen şondan malahy milleti çagyryp toý ýalak, ölüme sadaka berýän diýip ýalak çagyryp toý tutmaklyk, keşelige şoňa toý diýýär-däni. Şu mekruh tährimi haramdan bir çagaş arasy bar. O men oňa diýdim, şeýeni bagan gişik gürrüňmiş diýdim men. Şu awunjak döwünjek gürrüňmi? Wagty musulman dogan logmaň halal bolmasa, namaz okaýasyň gelmeýär. Araza tutasyň gelmeýär. Zekat beresiň gelmeýär, zikr edesiň gelmeýär. A sen düzelmeýäň sen, düzelmeýäň. Ozam şu taýdan şu ulakan gürrüň ýani. Näme? Şu bir ulakan gürrüň. Ondan soň ýene bir sorag. Bu bir sorag boldy. Ikinji sorag şu. Ne forum bolýa Diýaneti ähli sünnet, Hejab ähli sünnet, Mesjithaý ähli sünnet, ähli sünnetiň metjitleri, ähli sünnetiň mekdepleri, ähli sünnetiň marahim adamçylyklary, ähli sünnetiň hejaby, ähli sünnetiň adamçylygy başşaki menatyk ähli sünnetiki Horasanda biz bolup gördük, Beluçistanda biz bolup gördük, o taýda ösýä, olaň mekdepleri beter pörrownak, Ha, metjitler beter doly, agzybirlikler bizden beter gawy, o tada beter ösýär, olar-da Hanefi mezhep, biz emma Hanefi mezhep bolsak-da, biz günbe-gün çaşyp barýarys. Bölek-bölek bolup durus we günbe-gün metjitlerimiz boşap barýar. Ha, binamaz beter käneligli, arada tutýan beter azalygly. Ha, bet hejabi bi hejabi ki gowga atýan näme bar? Muşkil nirde bilýäňmi? Muşkil nirde? Muşkil logmaň üstünde. Muşkil logmaň üstünde. Wagty logma halal bolmasa, aýdan kefiň ötmeýär. Hamana men ahun. Men ahun. Men ahun bolup aýy, gyrky, ýüzi ýyldan iýsem. Oňa ämin diýip-de gaýtsam, kabul bolsun-da diýsem, gelip size gürrüň bersem, meň gürrüňim näpam siziň ýüregiňizde oturmaly. Şo men şerigat depeledim-da. Şo men Hudaýa ters durdum-da. Suhan çon az dil beraýet la jerem ber dil neşinet de wagty men ýürekden keplemesem, ýüregimden gijäň garaňkysynda, gündiziň ýagtylygynda, iliň arasynda öz ýekeligimde men başardyma görä Hudaýa görä bolmajak bolsam, baba, dogruja şerigatda haram ýa haram meňzeş bolup duran zady men iýsem, gelip millete men näme gürrüň bermeli, milletiň gürrüň, meň gürrüňim milletiň ýüregine näporup oturmaly. Osam ösmeýänligimiz şondan çürim biziň logmamyz dogry däl musulman dogan. Logmamyz dogry däl ýani. Oňam näme form bolýar? Ýene burada bir bu soragyň tätemmesi indi. Näme form bolýar? Başdaky menatyk ähli sünnetden men men diýip duran ulamalar tapylýar. Sahabadan defa etýän ulamalar tapylýar. Jawanlara kömek etýän ulamalar tapylýar. He? Jawanlaryň elinden tutýan ulamalar tapylýar. Näme form bolýar? Biziňkiden tapylmaýar. Näme diýip, muşkil nirde? Muşkil musulman dogan biziň logmamyzda baş üstadda. Äsli muşkil şo. Wagty ki men ahun bolup, men tagsyr bolup, men hüjri ýörtýän bolsam, men mollalamy öýlän nahara, agşamda şama, oň aýyna, oň gyrkyna, oň ýüzüne, oň ýylyna eltýän bolsam, o-da şerigat boýunça ýa haram, ýa haram hökmünde bolýan bolsa, men ahun hüjräň eýesi bolup ämin diýip gaýtsam, şo mollala näme bolar otam? Şo mollalar näme bolar? Şu wagt bolýar hüjrämiz boşap barýar. Näme boşap barýar? Çünki şerigatda şu zatlarda ella maşallah hemmesi beýle däl ki, ella maşallah şuňa dogry durmaýar. Haýsy bir hüjre inälekem şu wagt şu töweregimizde de bar. Haýsy hüjre şu zatlara dogry durýar, ösýär şu. Haýsy bir hüjre şu zatlara dogry durmasa ösmeýär. Muşkil nirde musulmanlaryň logmamyzda, ýagny logmamyz gynansak da bar, ahim şuň hakynda dogry däl ýene gynansak. Dogry däl. Muşkil näme? Muşkil şuň üçin. Hop ýene bir sorag indi. Sorag şi, ahlagyň yslamda nägadar erzişi bar? Ahlakly bolmaklyk, hoş mylaýym bolmaklyk, güler ýüz bolmaklyk nägadar ähmiýeti bar? Ol Allah teberek we taalaň kelamyny aýdaýdy. Rabbym Allah teberek we taala aýtmaklyga gezek galsa, diýmeklige gezek galsa Kuranyň ençeme ýerinde aýdypdyr. Bir aýdan kepşi. Ve kulu linnâsi husna. Adamlara gawy aýdyň diýýär Hudaý Taala. Ve kulu linnâsi husna. Adamlara gawy aýdyň diýýär. Ondan soňra Ve kul li'ibadi yekululleti hiye ahsen. Eý Muhammed Mustafa aýt. Li'ibadi meniň bendelerime behterin kelimäni aýt diýýär. Behterin suratda aýtmaklyga Allah tebarek we taala hukm edipdir ýani. Hatda biziň mukabalymyzdaky Firaun bolasyn. Firaun ki eddaýy Hudaý edipdir. Şu eddaýy Hudaýy eden adama Allah tebarek we taala iki däne pygambary iberýär. Musa aleyhisselam bilen Hazreti Harun aleyhisselamy. We şolar olakan tabşyrygy näme? Wa qula lehu qawlan layyina la'allahu yetezekkeru aw yakhşa. Wa qula lehu qawlan layyina eý Harun, eý Musa, şoňa aýdyň qawlan layyina ýumşak kep aýdyň diýýär şoňa. Eddaýy Hudaý etdir adama-da ýumşak kep aýdyň. La'allahu yetezekker diýipdir. Belkem şol düşünasyn, aňlasyn, öz Rabbyndan gorkasyn diýip. Pes onda göde musulman doganym, ahlaga gezek galsa, biziň mukabylymyzda Fer'aun ýalak adam-da bolsa, şoňa güler ýüz bolmaklyk, süýji dil bolmaklyk, hoş mylaýym bolmaklyk, mähriban bolup keplemeklik, dilsuz, ýürek ýandyrýan bolup keplemeklik kimiň hökmi? Allah tebarek we taalaň Kuranda aýdan kefi. Beýtmeseň näme? Gürrüňiňde oň ejesine sögseň, oň bajysyna sögseň, ahuna sögseň, molla sögseň, ha, ýene bir zat gowurýana sögseň näme? Allah Taala inne şeýtane ýenzagu beýnehum. Şeýtan ara juda ýoklar diýipdir. Ýagny bet teblig etmeklik, teblig dininde betzeban bolmaklyk, teblig dininde onuň maňa sögmeklik we her nefi şoň marahym bir söýmejek zadyny, ýagny marahym bet şekilde edip aýtmaklyk Hakyky aýtmaly ki, söýmese söýmesin, ýöne gawy edip aýtmalyda. Şu bet şekilde aýtmaklyk şeýtana kömekçi bolmaklyk diýýär ýani. We Resulullah aleyhisselam näme diýýär? Buistu li utemmime makarimel ahlak diýipdir. Muhammed Mustafa aleyhisselam näme diýýär? Men geldim şu ahlagy kamil etmeden üçin diýipdir-de. Aýny ahlak kim? Resulullah sallallahu aleyhi we sellem. Ýöne şu arada ahlagy tefkik etmeli. Ýumşak bolmaklyk, güler ýüz bolmaklyk, süýji bolmaklyk, mähriban bolmaklyk, çyraýyň açyk bolmaklyk, bular şerigatyň hökmi. Ýöne nirde gözeş edip bilýäň, nirde gözeş edip bilmeýärsiň. Nirde maaf edip bilýäň, nirde maaf edip bilmeýäň. Şu parh etýär ýöne. Behterin insan kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Behterin olgu-da şol, şeýle dälmi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki özüne degilermişdik. Özüne sewilermişdik. Öz hanybadasyna ihanet ederlemişdik. Öz şahsyýetine ihanet ederlemişdik. Umumy suratynda gözeşt edipdir Pygamber Hudaý. Umumy suratynda 198 hadislerde gelýär, özüne degilenine gözeşt edipdir ýöne. Emma şerigata degilse, şerigat depelense, haýsy bir höküm aýak aşagy galjak bolsa, pygamberden gaharjaň adam aslynda tapmarlamyşdyk ýaly. Külden ýüzi-gözi gyzaryp, şu maňlaýynyň arasyndan, iki gaşyň arasyndan bir damar galarmyşdyk diýýär. Wagty biri şerigatyň hökmüni nöwhe diýýär. Hatda bir habar bir sahabaň biri ogurlyk etýär. Ogurlyk etdi, ogurlyk sabyt bolýar. Sabyt bolanda muň elini kesmeli bolýar. Näme etmeli, ha näme etmeli? Näme etmeli? Hop, şerigatyň hukmy da, elini kesmeli. Ozam şondan muhtelif adamlaryň arasyna düşýärler. Oňa aýdaly, oňa aýdaly, oňa aýdaly. Hem ahyr kime aýdaly? Zeýd ibn Harise Hibbun Nebi diýýärler oňa. Pygamberiň muhabbeti, Pygamber Hudaý şony beter gowy görýärmişdik diýýär. Şoňa indi ogullyk hetabyna gelipdir-de. Ha. Hazreti Zeýde aýdaýdy. Şeýlemi hawa? Ony Hazreti Zeýde aýtýar, ýa Zeýd şeýle şeýle, falanyň elini kesmek bolupdyrlar. Sen bir pygamber syparyş edasaň-da, aýdasaň-da. Şeýlemi hawa? Onam şondan geldi, ýa Resulallah. Näme ýa Zeýd, onda bir bir syparyşym bar. Bir aýtjak gürrüňim bar. Näme, onda şu falanyň elini kesmek bolupdyr, şony bagyşlasaň diýip men geldim. Pygamber Hudaýdan külen reňgi üýtgedi diýdi. Allanyň goýan hududynda, gabanynda ki Hudaý bir zat etmeli diýipdir, sen gelip syparyş etýäňmi diýip diýýär. Şeýle bir gaharlanypdyr Pygamber Aleyhisselam şoňa, derrew men beremin indi diýýär. Ýa eýýuhannas, eý adamlar, gabatdan gulak asyň, eger Fateme, Muhammediň gyzy-da ogurlan bolsa, elini keserin diýdi. We-de özüne gezek galsa nagadar güzeşt etýär. Emma şerigata gezek galsa äsden güzeşt etmeýär. Şerigatda belent duha bar-a. Äsden güzeşt etmeýär. Aýtmaklyk we-de Ferowna-da Hudaý Tagala aýt diýipdir-de, şeýle dälmi? Ferowun bu diýip aýtma diýip goýmapdyr. Wa kulu linnasi husna aýdyň diýipdir Hudaý Tagala. Tarap hoşy gelsin, gelmesin, ol aýra gürrüň-de. Ferowna aýdyň diýipdir Hudaý Tagala. Behterin kelemäni aýdyň diýipdir. Bir wagt aýdybilmeýän ýagdaýlaň bolýar seň indi. Diýibilmeýän ýerleň bolýar. Aýtsaň malahym beterlejek. Aýtsaň bu wagt kabul etjek ýa. Aýtsaň şaýat asyň kulama gür ýenjip barýan kawuk göbersildi. Şon ýalak ýerde Molana Muhammed Zekeriýa Kandehli rahmetullahi aleý Fezaili Amalyň kysmeti hadisisinde üçlenji hadisinde üçlenji hadis diýen hadis Beni Israilde awwala ma dahalla naqsu ala Beni Israilde şo tada Näme diýýär? Jaý ki emr maruf kat'an mufid ne başat, şaýat gunjaýşe sukut başat, ne muwafakat kerden ba an we şereketler an diýýär. Bir ýerdeki emr maruf sen peýda berjekkä bilip durňa peýda ýok ştada. Aýdanyň aýtman etseň beterlejekle, şaýat gunjaýşe sukut başat. Onda keplemän durmaklyga şaýat bir ejaza bolsun, ne muwafakat kerden ba şereketler an diýýär. Oňa goşulmaklyga, zat etmege äslen ijaza ýok diýýär. Fezail-i Amalyň dogry şu kysmet hadysynda, üçlenji hadysynda gelýär. O zaman şo da musulman doňada ahlak gowy zat. Ýöne türkmen gadym nakly çykarypdyr da oda, gewün gören jennet görmer diýipdir. Hoş ahlak boljak diýip şerigat depelemän ejazamyz ýok. Hoş ahlak boljak diýip halkyň gewünini görjek diýip şerigatyň tersine gadam atmana ejazamyz ýok musulman dogan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem behterin olgu bu da. Nagadar hoş ahlak adam emma Şu on üç ýyl köşe Mekgede bolupdyr Pygamber Hudaýsalam. Şoňa näme diýipdirler bilýäňmi? Sabi diýipdirler. Dinden çykan diýdiler diýip pygambere. Şony ala ol Ybraýym aleyhisselam dinden galan dinine özlerini dindar bilipdirler da. Lekum dinukum weliye din diýýär pygamber. Siziň diniňiz özüňiz üçin, meň dinim-de özüm üçin diýýär pygamber. Şol özüni ähli dini millet bilýärlermişik-de. Pygamber Hudaýam şolaryň arasynda Sabi dinden çykan adyny alypdyr. Hatda Haýat sahabada gelýär, Iňki teleke jawany ki öz kowumynda bolsa biz seni gördük diýerler. Kime diýipdirler? Pygambere diýipdirler. Näme diýip? Şoňki şolaryň egrisine dogry diýmäpdir. Aýtmaklygyny aýdypdyr, diýmekligini diýipdir, emma egrä dogry diýmäpdir we belki egrä egir diýipdir we belki syrahaten sen hesap et öze Kul ýa eýýuhel käfirun näme diýýär? Kul ýa eýýuhel käfirun, aýt eý Muhammed Mustafa, ýa eýýuhel käfirun, eý kafirler diýýär pygamber. Aýt şolara diýýär Hudaý Taala. Ýani o-da şol özün ähli dini millet bilýär moşekanlar. Şol men dindar diýip duran adamlara Allah tebarek we taala emrine şo pygamber habibi Huda serahaten ýa eýýuhel käfirun, eý kafirler diýip gygyrypdyr şo zamanda bilýäňmi? Nagadar agyr degendir şolara heý. Pes onda ahlak diýenleri şerigat depeläp aýtman goýmaslyga diýilmeýär. Aýtmaklyk süýjülik bilen aýtmaklyk. Aýtmaklyk mähribanlyk bilen aýtmaklyk bilýäňmi? Pygamber Hudaýa behterin olgu da bize. Haýsy bir zatda şerigatyň hökmüni üýtgetseler pygamber äslen jydamarmyş ýaly. Bir sahaba namaz okyp duran. Namaz okyp durka muň erkek adamyň namaz okýanda topugy görünip durmaly-da. Eý, zenanaň topugy görünme, görünip dursa namazda namazy dogry däl-de. Şol awraty-da. Eýnen şo duratyny erkek adam çe namazda bolsun, çe gaýry namazda bolsun, erkek adamyň topugy görünip gezmeli-da. Sahabaň biri namaz okyp duran. Osam şonda Pygamber ýaňkyny görüpdir-de, topugyndan etek diýýän ýaňky balak dik geýeni. Oşa bärden baryp şu kakjak bolýar Pygamber aleyhissalam. Onda biraz çirmişdiripdir-de özüni. Pygamber şoňa zat diýmedi diýýär. Şeýle Pygamber aleyhissalam sünnetine ters ýerde, şerigata ters ýerde äslen maaf etmäpdir ýani. Ýumşaklyk onda görmäpdir, görünmäpdir ýani. Sahaba gelýär, sary köýnek geýip gelýär. Bilýäňmi? Sary köýnek, sary köýnekden erkek adamlara sary kamyn geýmek dogry däl. Gyzyl kamyn geýmek dogry däl. Hat-hat bolsa aýby ýok, gadym türkmen don ýalak bilýäň. Pygamberimiz şony görýär, şony gören şo derrew inkar etýär. Munyň näme diýýär? Munyň näme diýýär? Ahlak bu däl ki biz şerigatyň tersine gidilip durka, o tada bar hem mas maliýe diýil bilýäňmi? O oňa ahlak diýmeýärler musulmanlar. O zaman şo taýdan görä ştada şuny açyklamaly, tefkik etmeli. Aga ahlak diýenleri özüňe degilende, özüňe ihanet edilende, özüň masgara edilende, öz şahsyýeti şahsyňa ha ýok ýok zat diýilende afw edibilseň başarsaň afw et agajan. Afw edip bilmeýäňmi? Mukabele bimesle de ijaza ba. He, Kuran ijaza beripdir. Gawsy afw etmeklik. Emma şerigat boýunça biziň öz şerigat diýip durulan zada barmak goýlupdy bar ahim suratynda ony dogryny egri etjek bolsalar, egrini dogry etjek bolsalar, äslen ijaza ýok bar ahim sükut edip durmaklyga we hat-da ýaňky gürrüňde aýdyp bilmejek bolsaň goşulmaklyga bir hiç ondan ijaza ýok musulman dogan. Reddul Muhtardan aýdyp bereýin. Reddul Muhtarda gelýär-de, Mined-dini keşfus sidri an kulli kâzib diýýär. We an kulli bid'iyyin etâ bil ajaib diýýär. We lewlâ rijalun mu'minûne lehuddimet sewâmi'u dinillahi min kulli janib diýýär. Reddul Muhtar Hanefi mezhebiň kitaby-da. Mined-dini şu-da dinden diýipdir. Näme o? Mined-dini keşfus sitri an kulli kâzib. Her bir ýalançy, ha, Ki ýalandan ata bi min kulli bid'in ata bil ajaib. Bir her bir bidgaty ähli bidgaty ki ýok ýok zatlar sogap diýip çykarypdyr. Şoň perdesini ýyrtmaklyk, şoň ýalançylygyny belli etmeklik, şoň hanefi mezhebe ters barýanlygyny millete açyklap aýtmaklyk mineddini keşfu sidri an kulli kazib. Şo ýalançyň perdesini ýyrtypda millete falany ile mezhebi hanefi diýe ýalan alýaşa diýip millete märifi etmeklik mineddini şu dinden şu diýipdir. Kim aýdypdyr? Alama Şamy aýdypdyr. Hanefi mezhebiň kitaby. Ve lewla rijalun mu'minun lehuddimet. Eger çyn imanly adamlar bolmasa, sewami'u dinillahi min kulli janib. Allah Taala dinini her bir her bir tarapyndan dargap gider diýär. O zaman şu taýdan diýanete gerek galsa musulman doganlar marahim, ästin marahim öz hakymyzdan geçme ejazamyz bar. Şerigatyň hakyndan behiç ondan pygamber geçmäpdir. Biz näce geçeýli ahim? Arhamur Rahiminiň pygamber geçmäpdir bilýän. Ondan bäri sen sahabalara gel şu wagt. Siddik radiyallahu anhu Nagadar ha Lä ilähe illallah Muhammed Resulullah diýen adamlar barda şo tada. Emma şerigatyň bir hökmüni inkar edipdirler. Zekady inkar edipdirler. Gidip gylyçlap şol bilen uruşýarlar. Nämeden çürim? Şom pygambaryň terbiýet ýaftasy-da şerigat defelenip durka, olar adamdan güreş etmeýärler ýani. Ha. Bu günki gün nauzubilla öldürmeli diýen gürrüň ýok. Şom men halyfa de, diýýäňmi? Biziň halyfamyz ýok bu wagt. O bize bir oturan hokmy jihat ýok. Biz fakat tüýjük bilen aýtmaklygy başarýarys. Ýa Hazreti Omara Faruk diýipdirler. Näme üçin diýipdirler şoňa? Şu hak bilen batyl juda edensiň diýipdirler şoňa. Batyla baş eňmänsiň diýipdirler şoňa, şeý dälmi? Şu batylyň öňünde duransoň şoňa Faruk diýipdirler. Ahlak bu däl ki biz batyl bilen oňşaýly, ýa batyl bilen kenara geleýli. Be hiç onman batyla biz başardygyň garşy durmaly, tüýjülik bilen aýtmaly, diýmeli. Nahaýatan kabul etjek ýa kenara sowulmaly, goşulmaklyga asla ijaza ýok ýani. Ýa nälekim Jeňgi Jemel bolupdyr, Seffeýn bolupdyr, Nährewan bolupdyr sahabalaryň arasynda. Näme üçin urşupdyrlar şolar? Näme üçin urşupdyrlar? Hak üçin urşupdyrlar-da. Hazreti Ali razyýallahu anhu 12 müň nefer ady musulman öňüne leşger tutýar. Habaryşlardan bir nesihat berýär, 6 nefer, 6 müň nefer toba etýär. Galan 6 müň nefer tar-mar etýärler. Kim etdi? Hazreti Ali razyýallahu anhu. Ahlak, ahlak şu däl ki, batyla bara kim biz baş eňeýli bilýäň. Ahlak şo, duran ma ady musulmanlar bilen gylyçlap urşupdyrlar ýa. Näme diýip? Çünki ady musulmançylyk bilen yslama zerbe urjak bolupdyr. Düşündirip bilýänmi? O zaman şu taýdan aýtjak bolýanym, bar şu günki gün biziň aramyzda wagty ki Hanefi mezhepden delilleri ýok. Ahlagyň aşagynda bukýar. He? Delili ýok aýtmaklyga. Ha. Mowludyň dogrulygyna delili ýok. Haram äkit çekdirip satyp ýerler delili ýok. O zaman bukýa ahlagyň aşagyna. Özün aýa meňzetýär, bizi ite meňzetýär. Ha, o özün derýa meňzetýär, bizi ite meňzetýär. Ýani derýa diýe it giren bilen ne bolýan iş ýok diýe. Haram bolmaýar kim diýe. Aýa diýe it üren bilen ne bolýan iş ýok. Özün aýa meňzetýär, bizi ite meňzetýär. Aga, sen eger deliliň bar bolsa gel orta deliliň ýok ahyryn. Sen ahlagyň perdesinde bukýarsyň, Deliliň ýok gardaş, millete Allah kesip bersin ahyrynda. O men bilýän ahyryn, millete sen düşünişmeýän eken seň nämäň nämeligini. Ahlagyň häkimde bukýar bilýän, hoş ahlak bolmaly. Sen pygamberden hoş ahlak däl hem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sapar Mekgäniň kenarynda namaz okyp duranmyş. O zaman muňa ýaman-ýaman ihanatlar eke jaýynda namaz okyp durka Ebu Jehl we Ebu Mu'it diýip bir bar, Utbe bar, Şeýbe bar. Şu Serany Gureýş şotada, ohm ýaňky samsyklaryň biri Şu tady düýelip baty, kim şony gidip getirip şuň üstüne okajak diýýän ha. Şu Ebu Muaýt diýen biri şu men oklaýyn diýipdir osam. Gidip şu düýäň pursyp atan düýäň garnyna siňek wes-welan çelem-çäş şony bir hum alyp gaýdyp, şu Pygamber Mekgäniň düýeni namaz okypdy, o hem şol şu eňillimi eňilli şu seždä gideni üstüne goýupdyr. O Pygamber sežde edip ýatyr Allah Taala. O aňyrdan Bibi Fatyma ýörtüp gelýär. Gatydan. O Pygamber şu üstünden aýryp, zat edip, Pygamber onda-da namaz durtdy diýe. Namazyny töketdi diýe. Emma dolanyp diýe, şeýtdi diýe, öz elini şeýtdi. Ine, Eteýtukum biz-zebh diýdi diýe. Damaňyz çalmana gelendir diýdi. Näme diýdi diýe? Damaňyz çalmana gelendir diýdi şolara. Pygamberiň ahlagy şu görýäňmi? Gahar gelende gaty gahar gelýär. Şerigat mukabylynda şo burum edet görende pygamber-de jydamapdyr ýani. Tebaty käsäň dolýar, ahyr birden agmaly bolýar da. Om ýa Muhammet, ýa Muhammet diýmän durly diýe. Sen mähriban adam, biz dogan gardaş ahym, biz falan ahym. Pygamber Aleyhisselam diýdi, Allahumma aleyke bi Ebi Jehl, ýa Allah şu Ebu Jehli tut. Allahumma aleyke bi Utbe, Allahumma aleyke bi Şeybe. Ýa Allah falanyny tut, falanyny tut. Ýedi nefere doga etýär. Sahabe-i kiram aýt etýär, soran aýtdy, aýtýar men gördüm Jengi Bedirde şoň hemmejesi öldi diýýär. Hemmejesi öldi diýýär. Biziň aýtjak bolýanym şu ahlak, ahlak diýenleri bu däki hemme kişi bilen biz oňşaýly. Fezail amala gelýär-de, Sufýan Tawri rahmetullahi nagyl edipdir. Sufýan Tawri rahmetullahi näme diýýär? Ol bir adam eken hemme kişi şony gawy görýär, bil şo mudahendir şo diýýär diýýär-de. Ýani sosbazy çykarýar. Her kim gewini görjek bolýar diýýär. Otam şo taýdan ahlagyň erzişi beter göňde. Ýöne ahlak ýaňky aýdan suratymda özüňe gezek galsa afu edibilýäň, öz hakyňy maaf edibilýäň, başardygyňdan tüýjülik bilen aýtmaly, tüýjülik bilen diýmeli, maaf edip bilmeýäňmi, hakyňy almaklyga ejaza bar. Emma diýanete gezek galsa, şerigete gezek galsa, äslen biziň hakymyz ýok maaf etmek. Şo biziň hakymyz däl ahym. Meselem sen şerigatyň haram diýen zadyny sen halal edenmi? Kelem baryp goşulýaň oňa, he? Şuňa beter habardar bolmak gerek. Ondan hem ýene bir sorag. Hatm Kuranlar okyr diýe biziň jeleselemizde. Hatm Kuran üýşürýärler falan tagsyra, bir zada. Ondan soň soň üýşüp doga etýärler. Hanefi mezhep boýunça ne? Hindiye cildi penç 5-nji jildinde 318-nji sefesinde şu dogry däşi diýipdir. Hatm okamaklygy gawda. Hatm okyp, eneňe, ataňa, külli ummeti Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem bagyşlaýarsyň, beter gowy zat. Emma hatmy Kuran etdim diýip, oturyp şu men hatmy Kuran eden bolaýyn, gel onda üýşüp doga edeýli diýseň, Hanefi mezhebiň kitaby Ýukruha ad-dua inda hatmil Kuran bi jema'a diýýär. Jamaat bolup hatmy Kuran edeňde üýşüp doga etmek dogry däl diýipdir. Allah kabul etmeýär şo hatmy diýýär. O näme diýip? Li'ennehu li'enne hâzâ lem yunqal anen-nebi sallallahu aleýhi we sellem. Pygamber Muhammed hatmy Kuran edipdir, üýşüp doga etmäpdir diýýär-de. Türkmeniň şu kellesine gaçanak. Näme aýby bar? Näme aýby bar? He, näme aýby bar? Näme aýby bar? Kitaba görä bolmaly, şeýdem. Agam men hamana şu wagt Bäş wagt namaz okaýas elhamdülillah. Bir ikindide sünnet ýok-da, şeýle dälmi? Galanda sünnet bar. Mundan beýläk jamatyň sogaby känmi ýa ýeke özüň okaýan sogaby känmi? Jamatyň sogaby kän dälmi? Maslahat bolsa mundan beýläk hemme nefil sünnetlerimizi jamaat bilen okaýaly. Näce maslahat? Näme aýby bar? Bolarmy? Dogrumy? Näme dogry däl? Çünki pygamber sünneti bir özi okypdyr. Çünki pygamber aleyhisselam sünneti umumy hiç bir jamaat etmäpdir. Şu taýdan pygamber wagty bir ybadaty bir şekil bilen etýä, şu şekilini üýtgetmeli, kemeltmeli, käneltmeli, eýnen şu etçi ýalyk etmeli. Şu suratynda Pygamber aleyhisselam näme etdir bilýäňmi? Hatmy Kuran edipdir. Hatmy Kuran edende pygamber bir özi doga edipdir diýýär. Pygamber beýtmäpdir diýýär. Pygamberiň etmedigi delil Hanefi mezhepde şu dogry däl diýip durlar. Ýa hamana, üç rekat oturyp alyp biz araz aýda jamaat okaýas. Maslahat bolsa galan on bir aýda-da bir ýekeje birje gün bir jamaat edäýeli arazany ýatlap. Maslahatmy? Maslahat bilseň bil, şerigat maslahat bilmeýär, dogry däl. O näme dogry däl baba? Jamaat okajak da arazany ýatlajak. Pygamber etmäpdir diýýär şerigat. Ozam şo taýdan görde, haýsy bir tagsyra, haýsy bir ahuna, haýsy bir hanabada, haýsy bir şehide, haýsy bir weliýe, haýsy bir adama, hatda özüňden çynym, hatmy Kuran etýärsiň, höwre gawy etýärsiň. Sogabyny kime bagyşlaýarsyň, gawy etýärsiň. Emma Hanefi mezhep boýunça hatmy Kuran etýäs diýip, adamlary üýşürip, äminne ämin kabul et diýip aýtsaň, Allatagala kabul etmeýär, inäle kim ýazyp goýupdyrlar, ýukrahu ad-dua, mekruh, günäkärçilik doga etmeklik, inde hatmil Kuran bi jema'a diýýär. Jamaat bilen hatmy Kuran etýär diýip, üýşüp doga etmeli. Doga et, özüň doga et-de. Eliň ser ýa Rabbi Allah, ýa Rahman, ýa Rahim. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Ýa Rabbi Allah, şu Kurany okydym men. Hemme kemçiligini ýa Rabbi Allah kabul et. Ýa Allah şuň sogabyny awal başdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özüne, tamam pygamberleň ruhlaryna, şolaň zenanlaryň ruhlaryna, olar ki imanly gidipdirler, oglan uşaklaryň ruhlaryna, olar ki imanly gidipdirler, ýaranlaryň ruhlaryna ýa Allah. Tamam imanly adamlaryň ruhlaryna, heleý erkek ýa Allah. Diri bolsun, öli bolsun, hasdan has ýa Allah, ejemiň ruhuna, dädemiň ruhuna, ýa Allah kabul et. Allahumma salli ala Muhammed ahyry salawaty bilen kabul bolsun. Şuňa diýerler doga. Muňa ahun-da gerek däl, molla-da gerek. Şeýdem. Onsoň şu taýdan şu zatda şuňa habardar bolmaklyk gerek ýani. Näçe dagyga boldy gürrüň berip duranma. Şol laý bir sagatdan geçen geçmelidir şeýdem. Dogry ýa. He ýarym sagat bolupdyr. Onu wagt bar inşallah. Onsoň ýene bir sorag ki şulle fezai mejazide ýaňky ol Eýýup samsyk, nadan, düşümsiz, betzeban, biedebiň etmekligi bilen barahym bir bir mowjyýaz barahym bir narahatlydyr orta oklady. Beter bir düşümsizlik da bilýäňmi? Aýdyp ýadadym ha. Kefe düşünelak bilýäňmi? Adam bir zat düşünmän onda saňa şu aýdylanda hä şeýlemi ýa diýmeli da. Mutässifana şu şüjrede. Ha, fakat Kuran, Kuran, Kuranyň sözi men şonuň bähs edip, ol garaça bolanda. Kuranyň sözi bähs edip, ey, o da şta şey diýipdir, Kuran şey diýipdir. He, şeýlemi ýa diýdirbilmedikdir şoňa. Aý, ahyrda da Saul bela diýdi, sen çäräň näme wagt ikebe gulak asmaýar. O şoň gürrüň bilen Om näme diýerler? Amanlahun ulamalardan at tutýaň sen diýer-de. Ulamalaryň aleyhine CD gurýaň diýer. Ulamalardan at tutýaň diýer. Men şu wada çenli bir saparda Hiç bir adama Barahym ehanet edemak gürrüňlemde. Tagsyrsyz men şular iki Barahym gürrüňiň bolýa arada men hiç haýsyna ehanet edemak dogry. Bir mowrut hem bolanak ýani. Ýöne gürrüň şuň üstüne şu gürrüňler kim başlaýa? Menä başlamak. Tamam sen hakiň özi adyna jebabiýe ýazygyldy. Jebabiýe. Jebabiýe diýenler näme? Olar bir zat diýipdirler. Şoňa jogap berilýär-de, şeýdämi? Şoňa delil näme? Olar başlapdyrlar-da. Ol öňçä başlapdyrla, at tutaýynmy? Eden işlerini aýdaýynmy? Jenap Ahmet ahun Gurbanpur gelýär, Fezaý Mejazyda. Amanulla diýeni biz tanaýas diýýär. Ahun-da diýenak, molla-da diýenak. Oň diýenine meň ehtiýajym ýok. Eden işini aýtjak bolýan-da. Amanulla diýeni biz tanaýas diýýär. Muzdury döwlet-ow, falan-ow, falan-ow, agzyndan gelenini aýtýar. Onda Fezaý Mejazy pahş etýär muny. Olam biz niftar sen sen içer maşgalaň ma, hanabadaň ma, dostuň ma, ýaryň ma. Saňa töhmet urupdyr da indi. Sen indi hormatly Ahmad ahun Gurbanpur tagsyr şeý diýipdir diýemde, o bolýa Allama, biz bolýas ihanet etýän bir äjip bir biwojdançylyk dämi şu dahymy? Ýa hormatly Tegin ahun tagsyr tana gelýä Garabulaň hüjresinde her kim eşitjek bolsa men ibereýin. Özleri Bir Tenahun Tagsyr Tanak bar ahim. Wagt beripdirler, agzyndan gelenini aýtýar. Serahadan tebliğ ele diýip dur. Aga näme diýmedi şo bize bilýäňmi? Aha kowup çykarmaly diýdi. Muzdury döwlet agzyndan gelenini aýtdy. Hop sen indi sen okyp ýaň, okyp duran ussatlaryňa töhmet durly. O sen ýaşap ýaň milletiň arasynda. O sen ştada hormatly tagsyr sen şu aýtýanlaryň ştada häni himmet etde ýok diýseň, ola bolýa, aňyrbaş edepli, ehtiramly biz bolýas ulamalara ihanet etýän. Wagan şu insafmy şu? Garabulaň öz hüjresinde boldy şo gürrüň. Hemme tagsyrlarda oty. Hop, a kabul edeýli. Tagsyrymyz gaharlanyp bir zat diýipdir dahy. Hop, soňra pagş etdirmäň lagal. Soňra pagş etdirmäň. Siz iki hüjräň eýesi, siz hüjräň eýesi bolup otyrsyňyz. Şoňa meňzeş, men şu wagta çenli bir adamdan ol Allatar Rahman salsyn, Toýgul Jahon Tumaça bilýäň. Ol ahy Allah Rahman salsyn. Olar ki serahatdan at tutup bar ahim, halan kemini aýdyp gitdiler. Allah maaf etsin benden yani. Allah maaf etsin yani. Başa düşe bar musulman dogan. Hiç wagtda şu gürrüňleri men başlamak. Özleri başlaýarlar feji terin teneke suratynda. Agzyndan gelen aýtýarlar. Olam biz mejbur bolýan sen jogap berme sen näme diýmeli ahim? O sen iliň ahli ýaşajak. Sen alyp başyň galdyrar ýalyk eden ahim ola. Radio Gürgenden 29 gije gürrüň bolýar. Şula Wehhabi syrahadan at tutýar ha. Dogry meň adym tutsa, meň adym tutsa gawy kim o? Meň adym tutsa kän gawy. Ama Allahunow diýjek-de. O galan jamaat tebligiyle bar. O Horasan Zahidan ma ola girmeýär daň içine. Hä şi biri azypdyr diýjek-de. Ýok syrahadan köli jamaatyň adyny tutýarlar. Nagadar hatar zat. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym. Şuň hakynda musulman doganlarym, ýagny bar hem gürrüň bizde dä, ýagny bula başlaýarlar, şula beter öçdürýärler şu zatlary. Bir de dost mejbur bolýar. Ýogsam wallahi ýerine maňa gezek galsa men mosbet işlejek. Biziň tebligy doganlarymyz 40-50 ýyl bäri gapy gapayla kesip geldiler. Jogap bermediler kim ola. Agzyndan gelen aýtdylar şulara. Ahyr şolaň gapdalynda men jemaat tebligiň ulamalaryndan, şoň gapdalynda men jyda bilmän çykdym ki. Mufti Medeni gapdalyndan çykdy. Olara gerek galsa heniz-de razy däl şolar. Nädip gezipýän diýerler bize. Heniz-de razy däl şolar. O şu gapy gapy aýlanyp jawan ogullar binamazlary metjide çagyryp, banamaz etjek bolup, her ýylyň üstüne zähmet çekip, gapy gapy aýlanyp dört aýlyn, ýedi aýlyn özlerine harç borç goýup gidip, ho, nagadar zähmet çekip gezipýärler. Şony häzir üçin keplänak-la. Onda-da bular agzyndan gelen aýdyp ketmeýärler kim ol. Men jyda bilmedim dogrusy bar ahym. Şo men jamaat tebliğe gidip gelen soňra men jydamadym-da. Ha. Oňa aýtjak bolýan musulman doganlarym, şuň hakynda ýani men gürrüňler başlamak we ulamalara ihanet etse men edemak dogrusy. Şo bu tertip dä bilýäň. Ussadym Mowlana Huseýnpur rahmetullahi aleý maňa ulakan tabşyran zatçy. Kitabymy ýazdym da, owal kitabymy ýazamda, paýannamamy ýazamda, ussat şeýle-şeýle kitap ýazdym, şuny gözläp berseň diýdi maňa. Şeý diýdim-de, Ur gözläp berseň diýdim. Ony biýar bebinem ketaby çetor neweşdi diýdi. Ketaby baýat towry neweş ke duşman takat bukune behane diýdi. Getir göläý kitaby nä form ýazdyň diýdi. Ketaby şu form ýazmaly diýdi, ki duşman takat etsin okymaklyga diýýär. Ýani bir ýumşaklyk bilen, bir süýjülik bilen, bir güler ýüz bolup, bir mähriban bolup ýazmaly sen kitap ýazaňda-da. Kepläňde-de şo form parh etmeýär. Biz ussatlarymyzdan öwrenen zadymyz şu. Ussatdan öwrenen zadymyz şu, biziň-de gaharlanmaýan wagtymyzda bize gaharlan, gahary münýän wagtymyz bolýar ki, ýöne umumy suratynda biziň öwrenen zadymyz şu musulman dogan. Ozam şu taýdan şuny, şu töhmeti bize urmaklyk ki biz ulamalara ihanet edýär, biz ulama ihanet, olar bize ihanet edýärler. Bizki işimiz ýok agajan. Biz musbet işlejek. Men Allah Taala ne öwjek? Jennete öwjek, cehennem ýamalajak, imana çagyrjak, ahlaga çagyrjak. Goýan aklyna gurban bolaýyn. Nädip goýan akly bilýäňmi? Üs açylyp barýar gurbanym bolaýyn. Häki, Molla Hattynyň baly bar-a. Molla Hatdin bir bal äkidipdir diýýär bazara satmana. Muň etegine tezek guýupdyr diýýär, depesine bal guýupdyr diýýär adam. Oňa aňyrdan gelen bir agyn şeýle, Molla aga näce balyny diýip datyp görýän, o-da bally dörme, boky çykarmyň diýýän ha. Om agyr çykypdyr da, men aýtdym ahym diýipdir. Men aýtdym, bolýan da çykdy diýipdir. Şu biziň aýtýan gürrüňlerimiz men mosbet men işijek-de, tam meýdiň hakynda, taýmanyň hakynda, toýuň hakynda, ýasyň hakynda, hejabyň hakynda men süýjülik bilen aýtjak bolýan gürrüňimi. O gapdalan ýatyran akly wehhabi diýip bilýän. Şol gygyryşyp otyrlar. Adyňy tutýarlar. Jamatyň adyny tutýarlar. Sen mejbur bolýaň da jogap bermek. Ýok, biz äsem bu zatlar biziň işimiz ýok ahim elhamdülillah. Ondan sonra ýene ulakan soragyň birisi ki hop diýe şu diýe hemmejegiň Hanefi mezhep diýe şu mantygy Türkmen sährada diýe da. Hanefi mezhep bolup ahulla ne oňuşman ýerleşi diýe. Näme bar şu diýe oňuşmar ýalak diýe da. Onuň birisini soratda, Ahulda ne oňuşman diýe, meger näme arada diýe. Men de göze diýdim. Hesap et diýdim. On dogan bar diýdim. Bir eneden dünýä gelipdir diýdim. Bir gewrede ýatypdyr diýdim. Bir hanybada ulalypdyr diýdim. Şu on dogan ulalana oňuşýarmy şu diýdim. Ýusup aleyhisselam 11 dogan. Ikisi bir eneden, ol galan dokuzy başga bir eneden. Şu on bir dogan-da, şu on dogan, dokuz dogan bolup, şu Ýusup aleyhissalama näme etdiler? Bakyşlyk etdiler-de, şeýdýän. Şo bir gawy diş gördi. Munda bir derejä ýetjekligi belli boldy. Uktulu Ýusufa ew itrahuhu ardan ýahlu lekum wejhu abikum diýip, öldüriň şuny diýip barahym öz aralarynda kim? Dogany. Pes onda o-da wagty garny bir dogan, bir öýde ýaşan oglan-uşak, bir ene-ataň terbiýesiniň aşagynda oglan-uşak, on dogan, bäş dogan, sekiz dogan bolup ine ulalanda gara saçly gapdalyndan gelase oňuşmanyň külden Kepleşmän gezip ýörler. Näme kepleşmän gezip? Nefs bar arada. Şeýtan bar arada. Mirasa hakyna razy bolmaýar. Belki o doganyň ösenine bar hem bahyl bolýar-da. Şu eýni şu 5 dogan, 10 doganyň nefsiň ugruna gidip, şeýtanyň ugruna gidip, bahylçylyk edip oňuşma işi ýaly. Ahula-da dogry hemme zat okaýas, bir okaýas, başga zat okaýamzak. Emma nefsiniň ugruna gitýänmi? Nebsiniň ugruna çapýanmy? Ha, öz mugyýetine bahylçylyk etýänmi? Özünden ýokary çykanyna gyn görýänmi? Şo zatlar sebäp bolýar, ara kine kudret döremeklige. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Eýni bir dogan-da, bir dogan aga. Bir hanabadada, bir eçer maşgala ýagdaýda bäş dogan, on dogan bolup barahym oňuşmaýyş ýarak näme bar oňuşmany? Ene-atasy bir amesinki. Dogan amesinki şohidara. Dogan bolup näme oňuşmaýar? Nefs bar arada. Şeýtan bar, razy bolmaýar nebsi hakyna. Ha, göripçilik etýär, bahylçylyk etýär. Ha. Şeýle dälmi? Eýni şu suratynda ahun mollaň arasynda şeýle bar. Bir türkmençe hadis bar bilýäňmi? Türkmençe hadis da. Rawahul Buhari, Rawahul Muslim de, Rawahul Ajuz Türkmen. Türkmen. Türkmenleň biri diýipdir-de, bahylçylygy diýýär, bölüpdir-de diýýär, 99-yny ahun molla beripdir-de diýýär, birini garaşyra beripdir-de diýýär. Ahun mollaň anda bahylçylyk bar. Razy bolanak bir-birinden. Näme bar? Hiç zat ýok, nebs bar. Onsoň şo taýda musulman doganlarym, şuň sebäbi arada näme bar? Arada bahylçylyk bar. Kurandan aýdyp bereýin. Kuranda muhtelif ýerden gelýär. Wa ma teferraku illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu illa bagyan beynehum wa ma teferraku bölek-bölek bolmadylar. Min ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu ilm orta gelenden soňra diýär. Ylym gelip dur orta. Hakka aýt nämelik belli. Ýene bahylçylyk näme üçin boldy? Bagyan beynehum bahylçylyk sebäpli diýär arada Hudaý Taala. Kuranda Hudaý Taala şuny aýdypdyr. Aradaky yhtylaf ylym gelenden soňra, bilim gelenden soňra Hanefi mezhep dagy nälekem köre belli gürrüň hemme kitapda ýazgyly ki, ylym bola bola hemme zat bir zat okyp ýene-de şu forum bir-biriňe bahylçylyk kine kuduret judaýy bolýar nämeden çürim? Bahylçylyk bar musulman dogan arada. Başga hiç zat däl ýani. Otam ýene bir sorag. Hop bu belli bolmaň ahyr bahylçylyk. Aňyrsy bahylçylykda belli boldy. Ýene bir sorag şi, hop ahun aga, siziň araňyzda bahyl bar bolsa, bar dedi. Her senfde gawy teleke bar. Dükderleň-de hemmesi gawy däl. Çörekçileň-de hemmesi gawy däl. Dükançylaň-da hemmesi gawy däl. Ha, şoňa meňzeş bar, hem şatyrlaň-da hemmesi gawy däl. Hemme adamda her bir senfde gawy teleke bar. Ahun molla-da şeýle. Om ahun molla şu forum bir-birini oňuşman nuka. Om biz näme etmeli diýýär-de. Awala fikir etýär şu bölek-bölek bolmaklyk Türkmenistanda täze tapylanmyka diýerler. Türkmen sähraň bölek-bölek bolmagyny haçandan başlapdyr? Saly Çelefden başlapdyr. 47-nji ýyl, 50-den aňyrda ýyl bilýäňmi? Biz ýok o wagt o dünýede. Şo wagt bir bela kitap pagş bolupdyr Türkmen sährada Haýatul Kulub diýip, belaň ojagy şo kitap, şu Osmany Wehhabi bolupdyr şoň üstüne. Şonda başlan zat o. Nazar ahun Tahyr Mahli Galinjik şonda, 40 ýyl mundan owal, şu okytýan Murut hanyňy dogry dä, diniňi dünýä satmak diýip, şo wagt kitap ýazypdyrlar. Biz şo wagt bar hem ýumurtga oglanmyşdyk ki biz. Biziň döreden zadymyz dä, Türkmenistanyň yhtylafy. Om kätle näme etýär? Din bir, pygamber bir, şerigat bir, ne yhtylaf bolmaly diýär. Baba, yhtylaf pygamberiň wagtynda barmyşdy. Pygamber wagtynda-da Yhtylaf barmyş eken pygamberiň gudratyndan, hemmetinden gymyldap bilmepdirler. Nadyr gürrüň döretipdirler. Pygamber hölen töhmet urmaýarlar näme? Nadyr gürrüň döretýärler ki sahabalar şek etýärler. Sahabalar bet gümen bolýarlar. Men musulman diýip gelip pygamberiň 70 tane hafyz Kur'an ekip öldürýärler. Nadyr hyýanat etdirler. Ady musulmanlar içerde bilýän. Ondan bäri ýaňy aýtdym ha, Jengi Jemel bolupdyr. Seffeýn bolupdyr, Nehrewan bolupdyr. Näme ýagtyny bolupdyr? Sahaba, tabein ortada pygamberiň terbiýe beren adamlary şola urşupdyrlar. Näme üçin? Hakdan üçin urşupdyrlar. Habarys urşupdyrlar, habarysda bilen. Hemme sakgally selleri sermekli adamlar. Hudaý pygamber diýip, ýalandan orta gelipdirler. Hazreti Ali radıyallahu anh şolar urşupdyr ýani. Imam Azam rahmetullahi aleyh zyndanda ölýär. Kimiň elinden? Şu ady musulmanlaryň elinden. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh filmini gören bolsaň, meleý amda şallak gurýar şoňa. Näme üçin? Hakdan çürim. Der tule islam hemişe bölek-böleklik bar. Peygamber Aleyhisselam öyle aýdypdyr. Ýehudiler 71 bölek boldy. Mesihiler 72 bölek boldy. Men ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Bolupdyr şu wagt. Şunuň içinde haky tapmaklyk bize wezipe musulman dogan. Bölek-böleklik hemişe bar, täze tapylan zat däl. Hemişe-de bolar durar. Ýöne şu bölek-bölekligiň içinde ahun mollaň yhlasnyň arasynda haky tapmaly. Haky näme tapmaly? Aňsatjak ýol şu. Haky tapmadan aňsat ýol ýok. Her näce bir elimde bolaga. Iki iş etseň dogry haka barýaň. Bire doga etmeli, ýa Alla meni garaç adam. Her ahunda bir zat diýip dur ýa Rabbi Alla. Her kim bir zat diýýärler. Maňa dogra hedaýat et ýa Alla. Maňa dogryny düşündir ýa Rabbi. Ol ahunda ýanyna baryň, ol ahunda ýanyna baryň, her gaýsynyň ýanyna baryň. Öňçe doga ediň, ýa Alla maňa haky düşündir. Haky meň ýüregime guý, ýa Alla, maňa hak gerek diýiň. Ikilenjiden-de sadaja gürrüň, haýsy bir gürrüň bolsa, maňa mezhepden ýazyp ber diý. Haýsy bir gürrüň şoşa hemme gürrüňini sorap durar ki mezhepden. Ara bir gürrüň düşen gürrüňler bar-da bilýäňmi? Şu gürrüň düşen zatlary näme bilýäňmi? Şuny mezhepden soramaly. Haýsy bir gürrüň bolsa. Ine kem çaý içeris. Biz de suran başynda doga etýäs, ýöne elimizi galdyrman doga etýäs. El doga etýäs ýöne. Siz maňa aýdyň, siz kim bilýärsiňiz indi. Men size Hanefi mezhepden ýazyp bereýin. Hanefi mezhebiň kitaby bar, iki kitapdan ýazyp bereýin. Suran başynda doga etmeli, ýöne eliň galdyrmaly, ýüzüňe de sürtmeli. Kim aýdypdyr? Hanefi mezhep aýdypdyr. Ha, aýdypdyrlar. Olardan da sora. Sadaja gürrüň, hiç bir basyr-busyr gürrüň ýok ki. Jynaza namazdan soram, salam beren soň eliňi galdyryp doga etýärler. Biz dogry däl diýýäs. Maňa ýazyp ber diý, men ýazyp bereýin. Olardan isle. Maňa ýazyp berdi, sadaja gürrüň. Şundan sada gürrüň barmy? Muny şu taýdan men ýene aýtjak bolýanym, haka ýetjek bolsaň, hemişe yhtylaf bar, hemişe bölek-böleklik bar. Emma şu bölek-bölekligiň içinde haka ýetjek bolsaň, iki iş etmeli. Halysana doga ediň, mezhebiňizi tutuň. Hanefi mezhep näme diýýär? Açyk ýol-da, näme şundan beter ne gowy ýol barmy bizde? Mezhep maňa saňa din ne? Mezhep maňa saňa dini gorymyzdan üçin bir ýol. Mezhep bir çarçup, şu nälekim düzüp goýupdyrlar, şuň içinde halal, haram, dogry, egri hemme zat belli. Haýsy bir adam şu düzgünden, özünden düzgüniň tersine bir zat diýse, şu belli bolýar, şu mezhepden aýtmapdyr şu. Mezhepde bar bolsa inälekem çykarýaň, mezhep şeý diýipdir diýýäň-de. Haýsy bir zat soralsyn. Kükrek doga bolsun, kürek doga diýerler käbirler, bilýäň. Ha. Şoňa meňzeş haýsy bir aý 40 ýüz ýyl bolsun, taýmanyň gürrüň bolsun. Ha. Mowludyň gürrüň bolsun. Ha. Haýsy bir zat bolsun, mezhepden soramaly. Zenanyň ýüzi örtmeli örtmeli dälmi? Mezhepden gel sora men saňa ýazyp bereýin. Ha, Reddül Muhtarda syrahadan geliyordu. Zenanyň ýüzüni örtmeli diýipdirler. O zaman aýtjak bolýanym, haky tapmadan üçin iş ýani beter ýeňil ýani. Ýene bir sorag arada bolýar. O da näme diýerler bilýäňmi? Ahun aga diýýär, hop, yhtilaf çykypdyr araňyzda diýýär. Özüňiz diýýär, oturyp hal edeňizde bolmaýarmy şuny diýýär. Şu forum diýýär, sen CD gur. Gadym zamanda CD bardy, CD dilime öwrenişipdir. Ol barahyn jawaby ýok, o klip. Biz garaşly oda galgyl diýýär. Şu özüň oturyşyp hal edeňizde bolmaýarmy diýýär. Oturyşyp hal edip bolýan bolsa bolmadygymyň näme? Şu gürrüňini başlamazdan öňçe, şular eke şu mantygy türkmen sazynda ol bile bize wehhabi diýip berdiler. Köpüsiniň ýanyna men bardym. Bir özüm-de barmak, näçe nefer bolup bardyk. Gürrüň etdik. Baryp oturaňda, seň aýtýanyň dogry diýen-de bar. Baryp oturyşaňda, basylýan-da bar. Baryp oturyşaňda, dänýän-de bar. Baryp oturyşaňda, başagaýlaýar kim o. Çykyp gaýdandan soňra yzyna welwele turuzýarlar soň. O bir näçe wehhabi getdi, bize düşündirjek bolýar diýip welwele turuzýarlar. Ýogsam hususy biz hal etjek bolduk ahy. Hususy bardyk, oturyşdyk, gürrüň etdik. Hemmesi bilen diýmäýin. Ýedi-sekiz neferiň ýanyna biz özümiz bardyk. Iki neferiňki men sesini de zebt etdim, ýani gerek bolanlygy derekdi. Emma soňram yzyndan başga bir gürrüň döretýärler. O mejbur bolduk dogrusy. Barahym. Mejbur bolduk barahym şu form aýtma boldy-da. Hatda öze Mejmei Fykhy Türkmenistanda biz oturyşdyk-da. Mejmei Fykhy Türkmenistanda şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly dogrumy ýa dogry dälmi oturyşdyk aga biz. Şu oturyşamyzda dagyk belli boldy ki aýat üç gün tutmaly. We dagyk belli boldy şu aýada bir barmaly. We dagyk belli boldy şu tada ki barahym şu berilýän sadaka zatlaryň dogry däligi. Oşa tada şol form bolup turup gaýtdyk. Soňram yzyndan başga bir kagyz paýladylar Mantawy Türkmen serede. Men aldaýanmy? Şo filmi ortak getir asylda. Şo filmini soňram bize bermediler ahyma. Oturyşanlaryny-da, otur näme? Oturyşyp haledam alýaňda. Aga oturyşaňda-da, haka ýeteňde-de, hakyň nämeligi belli bolanda-da, şu millete aýtmaklygy başarmadylar dogrusy. Başarmadylar. Näme diýip? A ol iýipdir. Molana Görgi şo zady aýtýar-da. Ine ýek muddat hordan ina diýýär-de. Eşitdiň näme şu zadyny? Näce millete aýtmaly muny diýýär. Iýipdirler, ämin diýipdirler, kabul olsun diýipdirler. Indi şu millete aýdybilmän durlar. Ýogsam oturyşdy kim şoň hakynda? Oturyşanyň we musulman dogan hal bolmaýar bulaňky. Şoň bula kabul etmäň ugruna däl. Bula dogra dogry diýmäň yzynda däl. Bula şo bir zat diýipdirler, indi Allah bilýär haçan aýtjaklar bulaň. Näme men dos oglanma. Obasyň adyny aýdaýynmy? Tatar diýen obada dos oglanma. Abdülmejit, ha, dos oglan bar şu tada, Jürjani diýe. On bir ahulyň ýanyna bardym diýe men. Reddül Muhtardy elinde, men şägirdim. Şuma türhüni berýän bereýin özüne soraň. Hum ahun agaň ýanyna bardym. Ahun aga işim bar. Ony bar alan mesjide bar alan bardym diýdi. Hum mesjide bardym diýe. Hum o da geldi diýe. Oturtdy diýe. Näme işiň bar? On kitap açdym diýe. Şu näme diýe diýdim diýe. Şeýle goýdy, näme diýjek bolýan diýdi. Ýüz at diýjek bolamok, şu näme diýe, şu aýy 40 ýüzi ýyl şu sadaka berýärler-ä, şu toý tutmaly däl diýip dur, çagyrmaly däl diýip şu dogruny gürrüň barmyň diýip dur osam. Onda näme muny aýtmaýaňyz diýip dur. Muny aýtsaň obadan çykman taýýar bolmaly diýip dur, onda men başarmaýan diýip dur. Mert adam şu ýerde. Mert müsük bilýäň. Muny aýtjak bolsaň diýip dur, obadan çykman taýýar bolmaly diýip dur, men başarmaýan diýip dur. Açyk gürrüň. Gürrüň şoň üstüne, bilýäňmi? Oturyşmaň üstüne gürrüň ýok. Otursaň oturyşamaly. Oturyşyp-da gördük ahym. Bilinmän durulan zat däl. Bilinýän zat musulman dogan. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, şu zatlary ýani derňemeklik gerek ýani. Ha, derňemeklik gerek. Ine kem hulasa bir gabra öwde bar. Çi biz isläýli, çi islemäýli. Biziň hemme zadymyz Allah Tagalaň elinde. Hemme zatdan beter şondan umyt etmeli. Şol zendigiň şoňa şoky dä. Kalbyň şo urduryp dur, şohy de. Hemme zat şoň elinde. Hemme zat şoň elinde ha. Şondan gorkmaly, şondan umyt etmeli. Çe baha, çe naha öldürjek şo bir gün bizi. Halasaň, halamasaň. Bir gün öldürjek şo. Ýa eýýuhan-nas, inne wa'dallahi hakkun fela tagurrannakumul haýatud-dunýa we la ýagurrannakum billahil garur diýýär Allah Taala. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar gabatdan gulak asyň. Inne wa'dallahi hak, bişek Allanyň wa'desi hak, ölüm bar öwde, kyýamat bar öwde. Fela tagurrannakumul haýatud-dunýa, zindigi dünýe sizi aldamasyn, halal-haram saýgarmany, Kyýamata teýýarlyk görmäni Alla nama dünýä diýýär Allah Taala, Wa la ýagurrannakum billahil garur, ol allan şeýtan Allaň ady bilen aldamasyn sizi diýýär. Aý Alla kerim, Alla mähriban, biz la ilahe illa diýdik ahym diýip diýýär. Alla nama diýipdir Hudaý Taala bilýäňmi? Ölüm bar öwde. Hudaý Taalaň öňünde çebeka, çeneka şo Hudaý ki ýedi gat asman ýedi gat ýer atdyr aga şoň öňünde durmaly. Şoňa jogap bermeli. Çebeka, çeneka. Haçan öljek belli däl özde. Şaýt şu gün öldük. Şaýt ertir öldük. Öldüň öldüň ilälekem yzyndan manakem dökan saçan. Şu dökan saçan edip beren milletiňe şunlardan çyn sen indi şerigat depelemeklik nagadar olakamly günäkärçilik bilýäň. Onam şu taýdan inşallah taala hoş ahlak bolaýlyň, hoş berhurt bolaýlyň. Hemişe men size tabşyrýan zadym şu iki zat bizde bolsun, yhlas bolsun, ahlak bolsun. Yhlasa men şo gürrüň berdim da. Ýa men iki rekat nefil namaz okydym. Ýasydan edafa. Ýa Alla men gürrüň berjek diýdim. Yhlasym bilen kabul et diýdim. Hak gepi dilime sal diýdim. Eşidýän adamda ýüreklerine sal diýdim ýa Alla diýdim. Men elden gelýän şuda. Yhlas gerek. Hudaý üçin bolmaly. Ikilenjende ahlak gerek ýani. Yhlas gerek, ahlak gerek. Şu iki zat bizde bolsa biziň wezipemiz binehwe ehsen ýerine ýetýär. Emma ýok biziň yhlasymyz bolup ahlagymyz bolmasa Bu makbul zat däl. Bu şeýtana kömekçi bolma bi. Olam her ýerde bähs etýäs, gürrüňdeş bolýas, adamlary iýjek ýalak bolup durmaň. Hoş ahlak bolaýly, hoş berhort bolaýly, şaý şu wagt kabul etmesin, soran kabul eder. Hawa. Allah hemmämize towfyk bersin. Inşallah Taala Rabbim Allah towfyk berse şu başdaky söz bereni şu ýalak. Inşallah şi porsiş pasuhy, inşallah şu joft bolýan halatynda bir nefer, iki nefer inşallah şu sorty inşallah öwde edame berer. Siz musulman doganlarymyz da Ýürek sözleriňizi şa sorarsyňyz, belkem Allatagala türkmen ili arasynda hakykat ýüze çykypda, çyn hakyky diýanat orta gelsin. Çyn diýanat orta gelse bize nejat bar, eşidýäňmi? Türkmensähraň muşkili näme? Muşkilimiz diýanatyň üstünde. Eger biziň diýanatymyz dogry diýanat bolup bilse bara, Allatagala asmandan ýerden bereketlerimizi indirjek diýipdir. Näme diýýär o-da? Walaw anna ahlal kura amanu wattakaw Lefetahna aleyhim berekatin mine's-semai wal-ard, welakin kezzebu feahaznahum bima kanu yeksibun. Näme diýdigi? Welew enne ahlel kura eger şäheriň adamlary iman getirse, wettekaw günälerden gewresini çekseler, bizde şu muşkil bar. Iman dogry iman iman bar elhamdülillah. Wettekaw günälerden gewresini çekýär diýýär. Biziň aramyzda segsenden eýräk zat bar. Günä bolup duran sogap diýip durlar. Günäni günä bilme dursun. Günäni ki bar masgara etýärler ki bilem ýa. Sogap eden adam masgara etýärler. Biziň aramyzda segsenden eýräk zat bar, günä bolup duran sogap diýip edip kesýärler. Otam näme näme başyna bela gelmeli. Walaw anna ahlel kura eger şäheriň adamlary amanu iman getirseler, wettekaw Allahdan gorksalar, günälerden göwren çekseler, näme etjek ýa Allah? Lefetahna aleyhim berekatin mine's-semai wal-ard asmandan ýerden bereketlerimizi inderjek diýýär Hudaý Taala. Maliýe taýdan giňişlik gelse, sen jawan rahat öýlenýäň. Nygmat bolçulyk, giňişlik kim etjek? Hudaý etjek diýipdir. Ýöne welakin kezzebu diýýär Hudaý Taala. Inkar etdiler bular diýýär. Şerigatda bar zady ýok diýdiler diýýär. Oňa näme etdik? Fe ahadnahum bima kanu yeksibun. Eden işleri derekli tutduk diýýär. Başymyza şo bela gelip dur. Hemmesi nirden? Bizi şerigata dogry durmasyzlygymyzdan musulman dogan. Şerigata dogry durup bilemzok. We belki şerigata owadan düşündirýän hem biziň aramyzda gynansak da adalygly ýaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.